Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşy da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna Mehriban Kıbrysy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy derarly gynanç hatlar gelýär. Hormatly Gurbanoğlu Melikulyewич, siziň Mehriban Kıblaňyzdan aradan çykmagy derarly meniň çuňur gynanjymy kabul ediň. Russiýa Federasyonyň prezidenti Vladimir Putin. Onuň aly kederti Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Melikulyewich, meniň gadarly dostum. Siziň kakaňyz Melikuly Berdimuhammedowyň tarpa taýyny aradan çykany bardaky ajy habar biziň ýüreklerimizi sarsyrdy. Melikulyga köp ýyllaň dowamynda hukuk goraýjy idaralaryna, bilim we owy hujurlyk ulgamlaryna işläp, ilatyň awadançylygynyň ýokurlanmagyny, ýurtda parahatçylygyň hem asudalygyň üpçün edilmegine uly goşun döwlet we jemgyçilik işgär hökmüni halkyň hakydasyna hemişelik galar. Bu gaýgyly hem agyr günlerde siziň aly kedertiňizde ähli maşgala agdalaňyzda şeýle Türkmenistanyň dostlukly halkyna çuňur gynanjymy hem tüý sürekden duýgudaşlygymy beýan edýän. Merhumyň jaý cennet bolsun. Beýik Allah Taala ony öz dergähinde kabul etsin. Beýik bir bardan size hem siziň ýakynlygyňyzda sabr takat dileg edýän çuňur gynanç bilen Şavkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Onuň aly kederti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Melikulyewich, Gazagystanyň halkynyň adyndan hem hut öz adymdan çuňur hormatlanýan Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykany derarly çuňur gynanjymy beýan edýän. Siziň kakaňyz bardaky hakyda oň ýakynlarynyň hem ähli watandaşlarynyň kalplaryna ajaýyp adam, paýhatly halipa hem öz ömrüni watana bir kimsiz hyzmat etmäge başlayan hakyky watançy hökmünde galar. Öwedini dolup bolmajak ýetkiniň hasratyny paýlaşmak bilen size hem siziň ýakynlygyňyzda bu hasratly günni güýç kuwwat dileýän Kasym-Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Onuň aly kederti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Melikulyewich, siziň kakaňyz Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykany bardaky habary çuňur gynanç bilen kabul etdim. Ýakyn hem mehriban adamyňy ýitirmek öwedini dolup bolmajak hasratdyr. Size we siziň ýakynlygyňyzda çuňur gynanjymy beýan edýän. Özüniň manyly ömrüni Türkmenistanyň halkynyň awadançylygyna bagşladan siziň kakaňyz bardaky ýagty ýatlamalaryň ony tanaýan adamdan kalplaryna hemişelik saklanjakdygyna inanýan. Hormatly Gurbanoğlu Melikulyewich, agyr pursatda bu hasraty paýlaşmak bilen çuňur gynanjymy beýan edýän. Hemde size we siziň maşgalaňyzda güýç kuwwat dileýän Nursultan Nazarbayew, Gazagystan Respublikasynyň ilkinji prezidenti ýylbaşy. Hormatly prezident, gadarly doganym, maşgala agdalaňyzda hem ýakynlygyňyzda baş saglygyny hem sabr dileýän. Gadarly doganym, size we doganlyk türkmen halkyna tüý sürekden çykýan duýgulamy dileýän. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan. Onuň aly kederti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Çuňur hormatlanýan Gurbanoğlu Melikulyewich, biziň respublikamyzda siziň kakaňyz çuňur hormatlanýan Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykany bardaky ajy habar çuňur gynanç bilen kabul edildi. Ene taň aradan çykmagy ören agyr ýetkidir. Emma olar biziň kalbymyzda hem hakydamyzda parafatlygyň hem hoşniýetligiň şamçyra hökmüni hemişelik galar. Ene taňyň çäksiz söýgüsi bolsa bizi hemişe gollaýar. Melikuly aganyň şöhratly durmuş hem zähmet ýoly, watançylyk hemde watana wepaly gulluk etmek ruhyny terbiýelenýän ýaş nesil üçin ajaýyp görelidir. Melikuly bardaky ýagty ýadygärlik hemişe biziň ýüreklerimizi ýagtylandyrar. Siz hem bütün türkmen halky bilen birlikde gam çekýäs. Siziň ýerine dolup bolmajak bu agyr ýetgüçini gynanjyňyzy paýlaşýas. Şu agyr günlerde size sabr takat dileýän Rustam Minnixanow, Russiýa Federasyonynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti.
Onun alikdarati Türkmenistan prezidenti Cenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow men sizin haqыңızda Mälikuli Berdimuhammedowyň aradan çykandygyny uly gynanç duýgusy bilen kabul etdim. Şol sebäpden sizin alikdartyňyzda dostlukly Türkmen halkyna sizin maşgalaňyzda tüý sürekden gynanjymy bildirýän. Halifa bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna Mehriban kıblası Mälikuli Berdimuhammedowyň aradan çykma zirarly gynanç şartlar gelýär. Hormat prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow KKC Mälikuli Berdimuhammedowyň aradan çykma zirarly Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretärining Merkezi Aziýa boýunça ýürüýte wekili Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňler diplomatiýa boýunça Sewet merkeziniň başçyny Natalia German Европада howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýolbaşçy Natalia Drost, Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanaky hemi işçilik wekiliniň wezipetini ýerine ýetirjek Kristin Weigand hemem beýlekler şuňur gynanjyny beýan etdiler. Watanymyzyň wepaly ogly Mälikuli Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemi işçilik saklanlar diýilip gynanç hatlaryny bellenýär. Watan habarlary ýetişmede dowam edýär. Paýtagtymyzda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulýan dawarlaryň şäherlerinde bedewliň ýürüýte päýatçiliklerden böküp geçmek boýunça bähtäç geçerli. Şany tinanyň hormatyna gurulýan bu bähtäçik ýurdumyzda gönnün güni arkada prezident bilen taýlaty bilen açylyk sportynyň ösüşiň täze berendiklerine çykýanyny alamatlandyran waka urly. Aşgabat açylyk sport toplumynyň açyk manežinde geçirilen bähtäçige saýlama bedewleriň 14 gatnaşdy. Ýaşyň şertine görä bähtäçik 3 tapgyrdan ibaret boldy. 11-nji tapgyryna bedewler 110 cm beýiklikden bökdiler. Ýaşyň 2-nji tapgyryna päskelçilikleriň beýikligi 120 cm boldy. Şeýerlikde jemleýici 3-nji tapgyrda bolsa 130 cm beýikligi bolan päskelçilik goýuldy. Bähtäçikde özüniň goýuny gaýratyny görkezýän bedewler sportun bu görnüşi boýunça ýokary netijeleri eýlemek bilen bir hatarda akaltek atlaryna mahsus gözelliklerini görkezdiler. Bu ýaşlar bedewleriň çapyk tubarlarynyň we seyitleriniň türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan bedewleriň şanyna gurulýan bayramçylygy we şu münasibetli geçirilýän bähtäçige bolan taýýarlyklaryny äşkär etdi. Häzirki döwürde ýurdumynyň vilayetlerine we Aşgabat şäherine köp ugurly açylyk sport toplumlary aýlawlar hereket edýär. Olarda durly derejedäki bähtäçikler geçirmek, ýaşlara taýýarlyk görmek we atlary asyrdan aşyp gelýän ýolgullara laýyk derejede seyitlemek üçin ähli zirur şertler bar. Munyň özi ýurdumyzda açylyk sportunyň durly görnüşleriniň ösdirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Türkmenistan parahatçylygyň onansmaň matanşygy arasynda geçýän şu ýylda muqaddal garaşdyrmanyň şany 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli ýaýwananylan taýýarlyk işleriniň çäklerine gurulýan dawarlar we geçirilýän bähtäçikler ýurdumyzda şany seneleriň ähmiýetini has artdyrýar. Bu wagtda geçirilýän şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmegini şertlendirýär. Soňky ýyllarda Mehriban akademiyanyň taýlaty bilen Türkmen bedewiniň milli bayramynyň dawarlary tutuş ýurdumyzda gurşap aldy. Munyň özi halkymyzyň we jemgyýetimiň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany seneleriň bayramçylyk dawarlarynyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegine ören jogapkärçilikli we hemme tarapdan esasla çemberleşilýänini görkezýär. Berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň taýlaty bilen ýurdumyzda açylyk sportunyň ähli görnüşleriniň ösdirilmegi, arasagany akaltege bedewleriniň baş sanynyň artdyrmagy hemde paýhatly bederlerimiziň ihlasyndan kemal tapan ajaýyp atlaryň halkara derejesindäki awynyň belinde galmagy uğruna zerur taýlar edilýär. Bu esa özüniň oňy netijesini berýär. Soňky ýyllarda türkmen açynatlary, çapyk tubarlar halkara derejesine geçirilýän awraýly ýaşlara gatnaşyp ýokary netijeler gadanýarlar. Bähtäçe gatnaşan bedewler päskelçiliklerden bellenen kada laýyk ýagdaýda geçmegi başaryp, özleriniň görkezýän netijelerini artdyrdylar. Bu esa ýeňişe bolan önämi potalanmagyna aýratyn ähmiýetli hasaplanýar. Şeýlelikde ýurdumyzda geçirilýän toý bayramlarynyň baş bedegini urlaýan açapçyklary we päskelçiliklerden bökmek ýaşlary häzirki zaman durmuşyna barha işçiň ornaşýar. Bu esa akaltege bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhradatynyň hassa belende galmagyny üpçün edýär. Kankor ýaşlaryny geçirmek üçin döredilýän şertleriň hemde mümkinçilikleriň ýokary halkara ünlülerine dogry laýyk gelmegi bu bähtäçikleriň netijeli häsiýete eýe bolmagyny we olaryň özüne çekici şeýlede gadakly geçmegini şertlendirýär. Munyň özi ýurdumyzda açylyk sportunyň ähli görnüşleriniň hemme tarapdan ýagdaýda ösdirilmegine döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýänini äşkär edýär.
Görünüşe ýaly türkmen medeniýetiniň milli bayramy münasibetli guralan bäsleşik, ulus şatlyk şowkul bilen gyzykly hemde çekileşikli ýagdaýda geçdi. Munyň özi halkymyň milli buýsanjyna we guwanjyny öwürlen bedewleriň şanyna gurulýan bäsleşikleriň belin dawarlara wesenýäni äşkär edýär. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň sergiler jaýyna ahal teke bedewleriniň gözelligini hemde türkmen alabaýlarynyň keşfine şekillendirişi we Amal Haşam Sunugutynyň eserlerine, neşir önümlerine fotosuratlarda, tele ýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşliň, heýkeltaraşlaryň, halyçylaryň, zergerliň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärleriniň, dizaynerlaryň, teleoperatorlaryň arasynda alan edilen dörüjülük beýatleşigine gatnaşdyrylýan eserleriň sergisi boldy. Dörüjülük beýatleşigine jemi 432 iş gatnaşdyrylyp, olardan ahal teke bedewleriniň çeper beýanyna bagyşlanan dürli gowrumly işleň sany 300, türkmen alabaýlarynyň öz bolşly eretenliklerine çeper beýan edýän işleň bolsa 132-si beýatleşigiň esasy gorlaryny emele getirdi. Beýatleşigiň dowamyna ýurdumyzyň uly meşgurlyk gadanan suratkeşleriniň, zergerleriniň, heýkeltaraşlaryň, halyçylaryň, Çeperçilik Akademiýasynyň muallimleriniň, talip ýaşlarynyň, paýtagtymyzdaky hemde vilayetlerdäki çeperçilik mekdepleriniň muallimleriniň işlerine baha berildi. Şeýle hem sergide nakkaşçylyk, heýkeltaraşlyk, Amal Haşam Sunugutynyň eserlerine, fotosuratlary möhüm orun degişli boldy. Şanly seneler münasibetli milli gymmatlyklaryň, ýurtymyzyň gözel tebigatynyň, ahal teke bedewleriniň we türkmen alabaýlarynyň wazypyny ýetirgen dörüjülük işleri, çeperçilik we hil babatda biri-birinden tapawutlanýar. Sergiye gatnaşyjylar dörüjülük beýatleşikleriniň çäklerini görkezilýän eserleriň çeperçilik derejesine ýokary baha berip, häzirki döwürde ýurtymyzda öz okuwyny, başarynyň we zehiniň açyp görkezme uğruna ähli derur şertleň dörüdülýänligi, giň mümkinçilikleň açylýanlygy üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Ahal teke bedewleriniň we türkmen alabaýynyň çeper keşfini beýan etmek uğruna guralan dörüjülük sergisi ýurtymyzda dünýä nusgalyk milli gymmatlyklara aýratyn ähmiýet berilýändigini we olaň tögürewap derejede ösürilýändiginiň nowatdaky suwutnamasyna urildi. Bugünkü geçirilen beýatleşigiň jemleri türkmen bedewiniň milli bayramy we türkmen alabaýynyň bayramy nasibetli jemlendir. Onuň netijeleri boýunça ýeňijiler kesitlenir. Derya Plastik Hojuruk Jemgyýetiniň mukaddes garaşdyrmadan şanly 30 ýyla münasibetli önürip başan ýyly derya harytyny şanly suw ýyldajary ýurdumyzda ilkinji önümçilikdir. Hyzmatdaşygyň dürli ular boýunça ösürilmegi ýokary netijeler üçin edýär. Şu ýürülgäni baş maksadynyan paýtatymyzdaky Derya Plastik Hojuruk Jemgyýeti täze önümçiligi ýol goýdy. Bähwetli gatnaşyklary esasynda 3-nji döwletleriň bazarlaryna çykmak önümçiligini ýa-da artyrýan hojurlyk jemgyýeti üçin esasy wezipe bolup durýar. Iqtisadiýetin köp taraply ösürilmegi hormat prezidentimizin ýokary netijeler gazanmak uğruna keskitden esasy wezipeleriniň biridir. Bu wezipeleriň oňy çözülmegini Aşgabat şäherindäki Derya Plastik Hojurlyk Jemgyýeti uly goşunt goşýar. Toplumlaryň işler alyp barýan bu karhananyň garaşdyrmamyň 30 ýyllygy, Aşgabat şäheriniň dördülmeginiň 140 ýyllygy münasibetli ýyly derya haryt nişanly önürip başan suw ýyldajlary ýurdumyzda ilkinji önümçilikdir. Täze önümiň ýylly 400 000 taýýarlanlar. Germaniýadan gyzdyrjy guralyň Russiýadan demir böleklerini getirilip dünýäniň öňde barjy enjamlaryny milli hünärmenleriň dolundurmagyna taýýarlanýan suw ýyldajlar ähli taraplara laýyk gelýär. Boýlerlaryň suw ýyldajlaryň önümçiligi bir näçe bölümden ibaret bolup, ören sir hesaply işler edýär. Bu önüm önürjileriň işi öz bolşly sunuty meňdeşdir. Çünki her bir suw ýyldajagynyň ahyrky netijede ýokary hil bolmagy inçe däkmete baglanlar. Hyzmatdaşlyk esasyna öňürilýän önümler ýokary talaplara dolaýyk gelýär. Hemişe gözlegde ösen isleýler kanatlandyrýan önümler öňürmekde ýezgiderli kämilleşmek Derya Plastik Hojurlyk Jemgyýetiniň üstünligini biçin edýär. Häzirki wagtda Derya Plastik önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Awganystanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna ul isleýär bolýar. Türkmen önümlerini daşary ýurtly sarpejleriň isleginiň ýezgiderli artmagy ýöne ýerden näler? Çünki biziň ýurdumyzda öňürilen önümler hiliniň ýokurlygy, ekologiýa taýdan arasylygy, bahasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm öňürjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryň alınıp barýan işler Türkmenistanyň dürli uğurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary dipgine bolýanyny urkudýar. Kerhananyň dünýä bazarlaryna önämli orny ýelemegi milli ykdysadyýetimiziň köp uğurly esaslarda ösürilýänini tasdiklaýar. Halk hojulygy üçin zerur önüm öňürjüniň hyzmatdaşlyk boýunça amal aşyrýan toplumlaryň işleri Türkmenistanyň dürli uğurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary dipgine bolýanyny urkudýar.
Kädirki wagtda önümleriniň aglabasyny daşary ýurtlara uğradýan türkmen kärhanalarynyň sanynyň barha artmagym gowunurjy ýagdaýdyr. Bu kärhananyň işi kädirki taman şertlerini diňe bir ýurdumyzda däli sevitde nusgalykdyr. Gazalyan ýokary netijeler esasyny önümçilik dolandyrmak, şol bir wagtda onuň gerimini giňeltmekliň diversifikasiýa berk baglygyny oňut düşünýän deriýaplasyon kunärmenleri ýakly uğurlarda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny ustatlyk bilen erkedýän işgärler daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümler önermekde ýokary netijeler gadanýarlar. Hojalyk jemgyýetiniň önümçiligiň kädirki taman şertlerini alınıp barylmagy telekeçilik ulgamyny öz borçly milli ýörülgäniň kemaly gelýändigini ynamly tasdikleýär. Hormatly prezident bilen taýyp talat netijesinde ýurdumyzda telekeçiligi ösürmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistanyň jemi içerki önümini kiçik hem orta telekeçiligiň paýy ýygyderle artýar. Bu urda kiçik we orta telekeçiligi döwlet tarapyndan gollamak hakyndaky Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi hakyndaky kanunyň kabul edilmegen möhüm adymdyr. Häzirki döwürde ýokary helli bäsleşik hukuky önümleri önermek ýurdumyzda harit bolçulugyny döretmek boýunça wezipler çözmekde döwrüwap işler alyp barýan kärhanalaryň biri Ahar vilayatynyň Akbuğda etrabyna ýerleşýän Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetidir. Döwlet başçylarynyň Ahal vilayatynyň Senagat pudugyny ösürmegiň esasy urlary hakynda kararyna laýyklykda gurulan Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetiniň işi gün saýyn ilerleýär. Akbuğda etrabynyň çägini 2,5 hektar meýdana ýerleşýän Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetini häzirki wagtda hojalykda ulanýan önümli ornurça görünüşleri önerilýär. Çimal hökmünde Türkmen waşyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýän polipropilen önerilýän bu önümliň bugünkü günü aljaty barha köpelýär. Bu hojalyk jemgyýetine häzirki wagtda önümliň dürli görünüşleriniň her günü ýüllerçe önerilip halka ýetirilýär. Kärhanada ähli önümdir, awtomatik enjamlar arkaly önerilýär. Bu ýerde her bir enjama çigimal goýulanan soňra onuň önüm öneriş tapgyrlary sanly ulgam arkaly düzülýär. Şonuň netijesinde her bir enjamda önüm galipleriniň aýrarylykda 4 görünüşini gerleşdirmek bolýar. Häzirki wagtda işgärleň 140-synyň zähmet çeken ýeri bolan bu hojalyk jemgyýetine işler 3 çaşykda alınıp barylýar. Bu ýerde işgärleň ruhy netijeli zähmet çekmekleri üçin amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada önerilýän önümler ýurdumyzyň ähli vilayetleriniň, şonuň ýalan paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine uradylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamagy ýürütülýän awtolawlarym hereket edýär. Ýeri gelende bu hojalyk jemgyýetiniň hereket edip başlamagy bilen daşary döwletlerden getirilýän haritlaň epetli möçürde adaldylygyny bellemek gerek. Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetiniň işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaň şanly garaşdyrmamyň 30 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatly garşylajakdyklaryna bolan anam berki diýär. Bedew badylany öňe barýan ederi watanymyzda gahrman arkadamydan hususy ulgamy ösürmek, hemem bazar bolçulugyny ýokurlanmak barada edýän taýsy taýlady netijesinde ýurdumyň iş öwür telekeçleri iş önerjiliklerini hasam artdyryp joşgunly zähmet çekýärler. Bagtyar döwrümizde ýokary hili süýjük kökü önümlerini önerýän kärhanalaryň biri Mar şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan hojalyk jemgyýetidir. Bu kärhananyň önerýän döwrüwap önümlerini halkymyzyň isegi barha artýar. Häzirki wagtda hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmakda gahrman arkadamyzyň işewür telekeçileri döretip berýän giň mümkinçilikleri, olary bätleşige ukyply ýokary hili azyk önümleri öndürmeklige ruhlandyrýar. Hususy kärhanalarda önerilýän döwrüwap önümleri halkymyzyň islegi barha ýokurlanýar. Halkymyzyň toýsaçaklarynyň bede bolan dürli görnüşli süýjük kökü önümlerini öndürmekde adygan kärhanalaryň birinde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki hojalyk jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanatynyň zähmet söýer işgärleri kilwan harit nişanly dürli görnüşli önümleri öndürip, isärki bazarlarymyzda önüm bolçulugyny üpçün etmek işlerini münasip goşun goşýarlar. Bu hususy kärhanada hamir ýasaýjy, şekil beriji, bişirji we gaplaýjy bölümi ýaly 4 bölüm hereket edip, kärhananyň önümçilik bölümlerini kuwatly tehnologiýaly enzamlary öndürjilikli işledilýär.
Oğudan gaplara gaplanan, durlu görnüşlü ýokary hili önümlüň önürilşi barha köpelip, ödüň tagamy, harytlyk derizeti we ekologiýa taýdan arasalygy bätleşige ukyp birligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerde hormatly arkadaşymyň döretip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri Türkmenistan Parahatçylyk we Ananşman watan ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine wetleýärler. Häzirki wagtda kärhananyň döwrap önümleriniň ýurdumyzda geçirilýän azyk önümleriniň sergilerine de münasip borna iýe bolýanygy hasy buýsanlarjydyr. Kärhananyň günnelik önürýän fizik önümleri bereket bolçulugyny döredip, halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegini urulýar. Kärhananyň işi telekesileri döredilýän mümkinçiliklerden uruklanyp geljekde de konditor önümleriň täze görnüşlerini öndürmekligi aýdyň maksat edilýärler. Olar ýurdumyzda hususy ulgamyň erkin ösmegi we içerki wagdarlarymyzda önüm bolçulugyny ýokarlandyrmakda telekesileri giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka dagymyzda alkyşlaryny aýtýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormat prezidentimiz agdyr halkymyzyň eşretlik hememe bolýan durmuşynyň nurly berekede besenmegi uğruna uly arady diýe. Şol sany ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmek, daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň oruntuçyk önümleri önürýän döwrap deshalary gurmak, azyk önümçilikleriniň öňürilişini epes artdyrmak, hememe önümlüň artyk bölegini daşary ýurtlara çykarmak ýaly urlary döwlet syýasatymyzyň baş ödendi diýe. Bu urda kiçik hememe orta telekeçiligiň ösürilmegi, işöwlere amatly şertleň dördülip berilmegi bolsa, maksatly tutumlaryň has hem rowaşlanmagyna ýardym edýär. Häzirki wagtda işöwleriň ihlas bilen ýurdumyzyň çar kunjyny iri toplumly döwrap ýyladyşganyň hememe gaýtadan işeýän önümçiliklerin işe girdilmegi munyň aýdyň mysallary. Ýurdumyzyň Lewat welaýatyna da ýaňy ýakynda hormatly prezidentimiň ak pataty bilen açylyp ulanyrmagy berilen altyn brut hususy kärhanasyna degişli bolan ýyladyşganlar toplumyna da şu günü pomidoryň bol hasyly ösürilip yetişdirilýär. Diyarımızın ähli ýerine bolşýal ýurdumyzyň Lewat welaýatyna da hormatly arkadaşymyzyň telekesileri ýakyndan berýän kömek gollawlary we önümçilik işlerini ýola goýmakda döret berýän ajaýyp mümkinçilikleri işewirliň önümçilik ýerimine hatda giňeltmäge ýardam berýär. Ýurdumyzyň ähli ýerine bolşýal şu günü welaýatyň çar kunjyny işewirliň ihlasy bilen durly göýe önümleri önürýän döwrap ýylaçganyň ençemeti hereket edip gelýär. Olarda zähmet çeken işi hünärmenler Türkmenistan Parahatçylyk we Ananşman watan ýylyna da bol önüm önürmek bilen her bir güni ihlasly zähmet edýärler. Gahrman arkadaşymyzyň ak patasy bilen açylyp ulanmagy berilen welaýatyň çärçe etrawynyň talhanmadar giňeşliginiň şäherine iş alyp barýan Altyn Mürgüt hususy kärhanasynyň ýylaçganylar toplumy önüm bolçulugyny döretmekde şu günü münasip goşundyny goşup gelýän huçşeýli hususy önümçiliklerin biridir. Bu ýylaçgany 6 bölekden ibarat bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýylaçganada döwlet başdanmyzyň halkymyzy ýylyň ähli patyna ter göýe önümleri bilen üpçün etmek babatda öňde goýan aýdyň wezipelerinden ugralýar. Ýergelene belesek bu ýylaçganyň işe girdilmegi bilen ýaşlygyň 100den gowragy täze iş orunlary bilen üpçün edildi. Önümçilikde işgärliň üstünlükli zähmet çekmek we diňe almak üçin zerur şertleň ählisi dolu gödegine tutulypdyr. Ýagny bu ýerde iş alyp barmaklyk dollugyna innowasion tehnologiýalary bilen amal aşyrylyp, dünýäde ýylaçgany şertlerine bol hasyl almakda baý tejribe ýa bolan öňde barjy döwletlerde öndürilen innowasion häzirki zaman enzamlary önümçiligi ornaşdyrylandyr. Önümçiligiň esasy aýratynlygy bolsa pomidoryň kakos gawanyň gyrnasy ýerleşdirilen gaplarda ýerleşdirilýänligidir. Ýylaçganada umuman 192 000den gowrak pomidor düýü bolup, olaň her birinden ortaça 10-15 kilogram pomidor hasylyny almaklyk maksat edilýär. Önümçilikde pomidor nahallaryny imitlendirmek şeýle-de ýylaçgananyň howa çalşygy, ýyllygy ýaly gödekçiligi işleri doly awtomatik ulgamlaryň üstü bilen amal aşyrylýar. Ulgamlaryň ählisi ýürüteleşdirilen merkezi ýekete kompýuter toplumuna biriktirilýär. Ýylaçganada diýankeşleri garşy görüşmek şertleri doly gödegine tutulandyr. Degişli hünärmenler tarapyndan pomidor nahallarynyň düýp böleginiň ötüşine, ýyllylygyna, kada laýyklykda düýp emele getirişine ýürüte synak barlyk insanlaryň üstü bilen ýygyderli gödekçilik edilýär. Ihlasly çekilen zähmet ön netijesini berýär. Ýagny bu ýerde hasyl ýygnamaklyk tapgyrlaýyn dowam etýär. Umuman hasyl almaklyk tä iýun aýynyň soňuna çenli gödegine tutulýar.
Ýylysganada şu önümçilik ýylynda umuman 2000 tonnadan gowra hasıl almaklyk maksat edilýär. Bu ýerde ýetişdirilýän pomidoryň görnüşleri, durly keselleri, durnuqlyk we hasylynyň tüýjüligi bilen tapawutlanýar. Şeýle-de pomidorlar gullan döwrüne tozanlandyrmak işi ýürite arlan kömegi bilen amal asyrlýar. O bolsa hasylyň deň derejede ullukda bolup, deň derejede ýetişmegine ýardam berýär. Umuman häzirki wagtda bu ýerde ýetişdirilen hasyllar öz wagtyna ýygnalyp terligi bilen ak bazarlara we suwdan nokatlaryna uradylyp, o ýerlerde bolsa el yeterli bahalarda ilady hödürlenip gelýär. Şular ýaly ýylysganalarda hasylyň şeýle köpçülikleýin we bollugy bilen ýetişdirilip durulmagy ýurdumynyň raýatlarynyň bu görnüşli önümleri bolan itlegini doly kanagatlandyrmak we artygyny bolsa daşar ýurtlary eksport etmäge giň mümkinçilik berýär. Hususi önümçülükde üstünlükli zähmet çeken ýylysganyň işgärleri we ýurdumyda bol we isretli durmuşyň hüdürini görüp ýaşaýan bagtyar illeşlerimiz diýarymyzda şeýle gög önümliň bolçulygyny döretmekde taýdy tagallalar etýän gahrman arka dagymyda hoşallyklaryny aýtýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumda bagy bosanlygy, gülü-gülzarlygy örmek baradaky öňde goýany aýdyň wezipelerinden uralýan Daşy welaýatynyň bagwanlarynyň häzir günlerde durmuşa geçirýän işleri ýürütip belenmäge münasipdir. Olar halkymyzyň bereketli taçaklarynyň naz-nymatlardan, datly mewelerden dogry bolmak üçin tutumly işleri alyp barýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan ýylyna owa huzurlygy ösürmäge, daýganlara ähli mümkinçilikler döretip bermäge giň ýollar açylýar. Häzirki günlerde Daşy welaýatyna da gök we bakça ekinleri, meweli baglary oturtmak we iýdetmek ugrunaky işler ýokary depkinlerde dowam etdirilýär. Muňa öde ýurdumyzyň ilatyny öz topragymyzda öňürleýän önümler bilen ygtybarly üçin etmäge münasip goşundyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyna ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän azyk önümleri bilen ygtybarly üçin etmek ileri tutulýan ugrulan bir ýeridir. Bu ugurda Daşy welaýatynyň ähli traplarynyň bagwanlary özleriniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Bagwanlar bagçylyk hojalyklaryna alma, erik, şetdaly, armut we başga da bir näçe meweli baglary ekmek, olardan bol hasyl almak barada da uly aladalar etýärler. Şeýlelikde hojalyklarda ýetişdirilen meweler ak bazarlarymyzyň bereketine bereket goşar. Her bir düýüp meweli agaçyň ösürilip ýetişdiriliş tiltimini gowy bilýän bagwanlaryň köp bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Welaýatyň ähli traplaryna bolşýaly göýrogly trawyna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýerleriniň sany barka artýar. Bu bolsa Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan ýylyna da ak bazarlarymyzyň dürli mewe önümlerinden doly boljakdygynyň kepiller. Welaýatyň bagwanlary güneşli diýarymyda döredilýän goňuňy şertler üçin mehriban arka dagymyda tüýsürekden alkyş aýtýarlar. Hemem garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlaýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 19 aprel saat 20-den 20 aprel saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan welaýatyny ütkap ýağmur tugaryp, Demirgat Kunordan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal öter. Howa gecesine 10-15 gradus, gündüzine 27-32 gradus. Kenarya etraplaryna 19-24 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyny ütkap ýağmur tugaryp, Demirgat Kunordan teleskopda 9-4 km ýetýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkap ýağmur tugaryp, Demirgat Kunordan teleskopda 9-4 km ýetýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkap ýağmur tugaryp, Demirgat Kunordan teleskopda 9-4 km ýetýän şemal öter. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Daşy welaýatyny ütkap ýağmur tugaryp, Demirgat Kunordan teleskopda 8-13 km ýetýän şemal öter. Howa gecesine 10-15 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýl bolar.
Qaytatın Aşgabatda Ütkü Apriyam Urtkuvarıp Demirgatık Gunvataran Tüleskonto 9-11 metre etiyen şemal utur. Hova gecetini 13-15 gradus ümidini 28-30 gradus maylı vurur. Yurdumuzda boyunça aprel ayının 20-sine magnetik hadisatının qoğuşuq təfirli bolmağına aşırıya. Edi vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreçikörüniň möçgörüniň kadydan 11 oturum artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hemme ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasaly ura giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşary, bu döwünleri berip berjä etseňiz, ýylyň islenip paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösürýär. Ähli şoň ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.